Operasiýanyň ýygyny bolanlygy üçin gözlerim şiketlidi. Ýolumy dol saýgaryp bilemokdum. Tebigatyň jadyly fazlaşygyndan arasy howadan ganmak üçin daşary gezmelemäge çykdym. Çağalykdan beýnimde beken ul ýola tarap ýörek başladym. Çağalan sesi, ak garyn ýysy maňa ýaşaýşa höwes berýärdi. Ul ýoluň garasyna gelip sägendim. Kimdir biriniň gelip meni köçeden geçirene garaşýardym. Çağalykda ýat tutan hoş gelin bahar atly aýdyma kiňlenmäge başladym. Bir ýoğyn ses aýdymy böldü. Keyip çağadyma mende ýa. Köçäni bilelikde geçmäge maňa ruhsat edin bolýa. Emay bilen elimden tutdy. Köçäni kesip geçip başladyk. Ýolun geçýänçe gow-gowadan gurrun etdik. Avtomobillerin duýduruş sesleri bize ýaşyl ışıgyň ýananyny duýdurýardy. Ýoly geçdik. Eden kömegine minnetdarlyk bildirmek üçin agzyma açanmadyma ol öňürtüledi. Fidiýaly gownaçyk adam bilen köçäni bile geçmek men ýaly göre ulu bagytdyr.